Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar, Sapar ağa salamu alaikum. Wa alaikum hal Murad ağa goğumusun? Şükür gorumçuluk, özüňem gorumçulukmys. Ýaşylyk gaýsary. Şurdaýa hal Murad ağa. Tuweleme. Ýa-ma, Sapar ağa bugünkü söhbetdeşligimiz şu hepden jemi dip aýtsagam boljak. Sebäp barýan bu hepden soňky güne erti, täze hepde başlanan ýöne geçen hepde de bir topar waka bolup geçdi. Halkymyzyň durmuşyna, siýasy wakalara bar, ýurdun içinde de, ýurdun daşynda da. Men ünsberjek bolýan meselem şol biziň döwletimiziň garaşdyrlyk bayramy bilen hem de respublikanyň göredilen güni bilen, ýagny 27-nji oktýabr bilen baglanşyk Sapar ağa. Men şo barada gurrun edip şonu bärik gaýdýan wakalary köp maslahat etsek, söhbetdeşlik etsek, halkymyza düşünürsek, şol göwüne jaý bor diýip pikir edýän. Meselem 27-nji oktýabrda biz garaşdyrlyk gününi hemme ýerde halkymyz başardygyndan, belliginden, oňladygyndan bellap geçdiler, birek gutladylar. Hakykatdan hem 27-nji oktýabryň Türkmenistanyň garaşdyrlyk günü hem de respublikanyň göredilen günü ikrar etdiler. Batullah Khan da şol sany bilen gutladylar. Menem senem hemmäňi. Şolar ýaly gaty bir ýanky bir ynanyrjylykly bir mäherli obstanowkada geçdi şo gün 27-si. Onu men begenlerinde 27 sene İstanbul'da bizim şol ýaşlarymyzyň siziň ýolbaşçylygyňyzda gurulan Ata Watan Gyzyl Alma dernegine ýene de bir gezek çaýçylyk we dostluk boldy. O barada kemine daýdyp berdi, size maýdyp berdiňiz. Soň Yusuf Bey aýdyp berdi, nähili bolly, nähili geçdi, kimler çağıryldy, kimler geldi, kim şogulçylyk etdi, kim işgaraçylyk etdi, halk ýa-da görüjlerimiz bilýär bir topar ýa-ni. Ýöne şu taýda birazjyk soňra Yusuf Bey bilen seňeden ýa-ni söhbetdeşliginde bir toparda ýene de goşmaça aýdyrly da, näme etmekçi bolýar, dernegiň maksady näme, öňde görýän işleri, gara hemmesi bar da şu taýda Sapar ağa. Adamlarda da sorak göredi, şular ýazat näme maksat edinýärler. Maňa jaňa dip durur geçen 3-4 güniň içinde bizem gatnaşyk Halmurada hökman bararsam, agzada bolar, gatnaşarsam, gerek bolsa çykyşam eder. Bize bir Türkmenistanlar üçin, watandaşlar üçin bir açyk kapy boldy. Sag bolsunlar, Taňry ýarkasylar diýip aýtdy da. Menem şonu halkyň aýdyn sözüni size ýetirýän ilkinji nowatda Sapar ağa. Siziň üstüňiz bilen ýaşlara ýetirýän bu zatlary, diýmekçi bolýan zatym şol biziň öňümizde halkyň öňünde duran bir topar wezipeler bar. Şu wezipeleri şu dernegiň üstü bilen, ýaşlaryň kömegi bilen, Türk kardeşlerimizin golluğu bilen nädip çözüp boljak şu zatlar barada biraz giňişlerek gurrun etsek. Bor, hal Murad ağa. Näme diýsen başlykdan näme 27-sine biz şu Eyüp Sultan Cami diýilýär-de mescidinde palaw pişirjekdik. Bir mesel tıgadan. Ondan gidip nemeden ruhsat allar bolun näme karantin bermediler de. Ondan onun çay içişliği uğurduk da. Doğru. Bolmasa milisiýeler çay içmän palaw gidip bilýär de. Biraz näme orada. Polisler. Sebäbi 5-6 gadan palaw pişirip ýörüýte şu bir adamlar bir bir ýerik jemlälip şeýit demetdik de. Yani polisiýeler nemesi kemirkaldyrak bolmasa palaw gelmediler bolar. Hökümet çağırın olmaz şemeler. Bizim ýaşlarymyzyň bişiren palawyny. O taýa şeýle geçdi, utanç, yani konsultluğun edýän işleri gaty utanç, bir döwlete gelişmeýän zatlar. Adama da gelişen ok, adam kärçilige de gelişen ok.
Hatçak dereceleri şoloralak Halmurat. Bunun hem bece tökmedin jena güna diginen bilen okulur. Ana Türkmen'in betbağçılıklı yeri şo taýy. Tökmet bir güna. Ödüm bir topar adama, bir adama da del. Sana terörist deyip damga vuruyorlar da, peça duruyorlar. Kimle uğraşmalarla bu zatlar 30 yıllar. Öwrenşmäňde iňsoň bir adama Halmurat öwrenşdik diýip bulary ýöne kabul edip berip bolma da. Ya şolong derejesine düşme bolmaz. Yani bizim döwletimiz matkar edýär. Ýeke ödnemeler däl. Doğru. Diktatory ýa nemennel. Onu boş ver Halmurat, yani Türkler boş ver diýdi. Bular ýalak neme. Yankı dernek bu hepde de bir topor işler yetti, innem etjek. Yankı çağlar o arada sadik ýasly Türkçe kreş diýilýär da bunu. Biz şu çağlara ünsüriyette şu Avrupa'nın iki tarafında da bilen İstanbul bir tarafı Avrupa, bir tarafı Asya tarafı var da. O iki tarafında da adam ýaşaýatken Almurat 20 milyondan geçendir İstanbul ile şehir ve anak Türkmenistan'dır. Şimdi çok niretinde etmeye yeme yankı çağa tanrı bir planir edecek olyatta zay kreylemeli nemetmeli ondan sonra çağa tanrı buraya edilmeli. Onun muallimini var yankı hoca ayalı adam ne ol 3-4 tane Türkmen gıydiyenlerden yani oku geçer öğredir, tapak geçer yani vaspitatil iliyada yani terbiyeci şoları yetiştirir. Ne biz adam tanrı çağa tanrı verip bilim dokta. Mesela ne mesela şoň üçin şu at ıglanýalak neme abülenýalak edýät şu adamlar bir derne başurup nemedin biz şoň geljek adamlar tanyny bileli bir mesele ne şu mesele o Türkmen bilen bir iş etmede kıyın kömek etmede kıyın da şular ýalak ýerde de adamlar gaty pasif ödüne de gerek de biz kimizin çağamızı o otaydı. Ne şolar ýalak nemelerimiz var. Onun yine de bir hastahana bilen yani keselhana bilen gurleşilli o protokoluna erte bir ürün gol çekerler. Yani bizim dernegimizin çilenlerine 50% skitkaly yani doktor hizmeti yani medisina hizmeti verdi. Yenilik var 50 götürüm. O 50% 50 götürüm. Yenilik neme derýalak. O dowr kömek de. Yo lokal kömek. Ne şolar ýalak onun ýene de bir neme var. Bir studentlere burs diýilýär da. Burs diýilende ýa-ni studentlere stipendiýa döwlet tarapyndan ýa nemeden tanny näçe tannydy belli däl köprek alıp bildigimiz nemeder şoňa ýöne şu ýylky okuwa giren studentler den bir 5-6 bolýam ýetek sanak bolýamy biz şolar ýalak burs urleşdik de şo kömek ediljek şoň üçin ýa-ni neme dernege bir telefonla urleşip bilersiňiz şertlerini ýagdaýlaryny kime şoňa nemeler var bolsa bu da urlokan hizmet kömek Almurat. Ne şu zatlar men yani haýyşlar boýunça aýdyp berýän-de halka.
Ne şolary ýaly iş edilip otyr. O bular başlangıcı howru kan olsun diýeli. Oş. O ullokan deme öwürlük gider. Ne şu zatları aslında ilçhana konsultluq şolun işi şu. Soň ýene de bir zat badyr Halmurat denen türkmenler kapı açylsa hemme kişi gider öýdýär ol ýöne beýle däldir. Türkmen älemdir diýerler-de türkler. O geňdir gaty. Türk'de galjak kokurjak türkmeniň tany kändir. Yani dernek şoň üçin ýöne bir geçici dernek däldir, düýüplü dernekdir. Şoň üçin bu düýüplü tutýar. Yani çağlar wagyndan o çağlar wagynda da terbiýeçilik işi bardyr, dil bardyr. Däp desturlary bardyr, o türkmençilik bardyr. Ne şo zatlary öwretmek üçin, demetmek üçin biz şo çağlara ünt berýärse. Ne Halmurat şu gyýyka wagtda deňoňda hata okup berjeklerim şu. O. Yok, para edilen iş tutulan başlanış katılırken son devamı neticesi bir bak ne derecelere barıp geçecek vaktin geçmeye bilen. Birinciden halkımızı birleştirici bir kurumu bolup turda. İkinciden o kuruma bolup adamla geldi boş kuruladı çay içti turdu gitti derler. O kurumada halkın aladat edilecek. Şoma çözgütler tapılacak. Yüze çıkan ya da raptoran sonra onlara cevap verilecek. Bilelikte şu hem kemçilikleri biz çözmeli, yeňmeli, onun üstade millet duyumuz bolacaksa umumi. Ol bir ikinciden biz aýdyp gelýär näçe bar. Biz ýurdun daşynda şol wagtlaryň hökümeti öğretmek. Ol hökümet ýurdun içine barıp işlemeliler. O ine şu taýda tejribe bolsun şolar üçin. Şu edilýän işler şolary ullukan tejribe ýurda baranyny şunu dowam etmek üçin. Ýurdun içinde de ine şol çağalar bary, mektep okuwçylary, halkymyzyň saglygy, işsizlik, ine oku, bilim hemmesi şuna girip durdy. Oy bärde biraz öwrenseler, tejribe toplasalar, Türkiýe döwletine beýle mümkinçilik bar, arkaýyny işläp tejribe toplama. Soň ýurda baranyny şu toplanan tejribeni ine aňyrda halkymyza, ýurdumyzy, watanymyzy özleşdirýär. Gatygo şular üçin praktika, ene praktiski işde ene ýurda barmak, goý özlerini görkezsin. Bizim seredäki ýaşlar haýsy bir boýnuna alan işiniň höttesinden gelýär, haýsy bir men üstünlükli alyp barýar, käbiriniň asýan ýeri bar bolsa bizini daşynyň ýaşaw hökmüni kömek eder, maslahat berer. Ine şeýder düzeldir, ine döwletiň düýbüni ştaýda gurar. Gidiver şeylerdi. Hökümetim döwletim ştaýda bizim tutma dolu mümkinçiligimiz bar. Sebäp ýurdun içindäkiden ýurdun daşyndaky halk agdyklyk edýär. Ol bir ikinciden biz näçe gedek aýdyp gelýär, tapara özüňden tasdiklap oturuň ýurtda hökümet ýok. Demek şol hökümetiň ilçihanasam ýok, konsullugam ýok. Biz olary seretmelim däl. Şolaň etmeli işini özümiz edip, öz konsullugymyzdan töredip bermeli. Böyle asylla ýurdun daşynda bar, ýurda baramyzda resmi bardy. Başa näme dip aýdym ben. Haçan olur giderke, haçan kürsüni boşadorka diýip elimiz gowşup otursak hiç adam bolmaz. Goý ýaşlar öwrensin, goý adamlar öwrensin, gelip durur. Ana şol düňkü tegelek stolumuz bar, denarla bilen geçiren. Gatully kanary zanat döretdi halkyň içinde. Şu azı hakikati şol näçe azam bolsa adamny kabul etdi. Entegem siz berden aýdýan ýurdun içindäki bolýan zatlar has elkenç, has aýylgynç diýip maňa jan edip aýdyp durdy. Ine şu dören başy, yarany, irini biz şunu döwmesek, açmasak, çykarmasak halkymyzyň, watanymyzyň tenininden janyny onu bize ýaşaýyş ýok. Gatygo boldy. Ine şular ýaly duşuklar gidip dursa, adam sanyny köpler aýdyp durlar adamlar. Biz erte bugün geljek, şol dernege agda boljak. Gerek bolsa çykyşa medersi, ine yerli ýerden 2 gün 3 gün bäri men telefonum dek duranak tapara.
Aydı var, indi şol dernekde başa näme işler tutulacak, adamlar nähil gelse gowy boljak, nähil edilse gowy boljak, aparaty şol işler alyp barýan adamda. Hem Türkiýanyň içki ýagdaýyny beledi adam. Ýurdu belet türer diýär-de türkmençilik. Şol ýurduň beledi. Men bilemem Türkiýanyň ne kanunlaryny, o kanunlaryň bar, emma şo nähil terde hereket edýär, şonu bilemem. Yok, Türkiye bir kanuni dünýäwi döwlet kanunlary faqat ýala işleýär. Neme däl, elbetde her ýerde de ýa-ni agtýan, bildirýän ýerler bolýar. Türkiýede de şolar ýala elbetde bar. Ýöne bürokratiýa gaty o işleýär. Talaply nemeliler. Yani dünkü gepleşik var arada aýtdyň dogrudan maňa jaň edip aýdýa bir klanak neme. Yani triyek narkotik yani geroin var arada söz açıldı da. Biri gurrun berýär. Muallimler diýär. Her mektepde bir klanak muallim diýär, ýörüýti muallim diýär. Narkotiklarga diýen satýan. Her mektepde şolar ýalyk muallim bardylar. Bir näçe diýär. Häzirmi ýa ozalmy? Yo, şol Niýazowyň döwründe. Dogry. Şol ýa-ni çağalardan başlaýan, mektepden başlaýan bolmalylar. Satyjyda muallim diýär. Her mektepde bir klanak bar diýär-de şolar ýalyk. Bolon. Ne, şo muallimliğim çağatı şu at yani Türkiye'de onu bunu gezip göründü. Doğru, tapara. Diktaturan demedi. Ayta gullogan öýasa şol ýanky geroin zat narkotik cisimler satylýar. Sebebi onço nemeni men şo döwürde 98'de 99'larda analiz edip neme diýdik de konteynerli gelmese yani bazıları üçü edip bolan oktu da narkotik konteynerli gelmese yani 40 tonluk 20 tonluk konteynerli gelmese konteynerlem ben muhtarına diýen o eşek bilen gelendir, maşin bilen gelendir ýöne. Şo 20 tonlap, 40 tonlap günne batır bilen yemesi yani tüködü tarp edilşi. Onu üpçün ettiler näçe 10 ýyllara, 15 ýyllara. Ödem şolong nemesi yani sakatyndaky duran adamlar, hastalary, yani pul gazanýanlar hemmece şu ýazyň töwründe adamlar. Yani düýne birine adyny aýtdym da men. Hopi. Şu ogly. Hakyky. Ne şu Murgapdaky kapitan mı? Näme bilýse oglun bar. Ýollar şu oglun saklandy. İş bolýar da. Olun oglun wasanok ýa-ni kapitan wasýarlar şu adam otur diýär da şu türbede. Ana nemesi. Halk bunu eşdiýär yani o zatlara yani bolmadyk ýalak deme diýerler de şu wagt şu nesiliň bolup ýörşüniň nemesi ol geroinden ýatalan adamlaryň çağalary şu wagt nemedi köpüsü. Onuň o düşünen ok, nämeden ok diýär bolun bular ýa-ni Sowetluluğun üstüne de şolar ýalagym kemçilikleri bar da. Ol her maşgalada bir ikisi bar diýerler de. Şo döwürde nemede. Onuň o taýdan terbiyeli adam çykmasy gaty kıyın halmırat. Bulun eden dağıtları o dünýä bu dünýä. Yani günahlarını yugur ýalak ýagdaýlary ýokdur. Günahlar, jenayetler neydi? Oo.
Şo doğru tapırağı men bilýän şol 90-njy ýylda şol deputat saýlanamda Gämide men internasionalist ýigitler martda şola bilen duşa baranda bir hili memra wati bir topar içinde ondan şo taýda ataway çary bolyp barsom şumal nerese bolur 52 ýaşynda olam şol teriyekden ýa-ni geraýynyň çydaman ýüregi gaýdan bagşalan beri hatardan çykyp bir şolar şo taýda arkaýyn Gämide onun teriyegini geraýyny çekip ýörler. Ben soradım, nähil beýle bolýar, sizde näme kanunlar hereket edene, ol Sovet zamanında. Ha ýok, bizim kolhoz başlygyny şu töwerek beren milisiýa getirdene, hana bize şol plan bolsak bolýar, hasıl bolsak bolýar, ondan sonra sen çörege çalyp ýeteňe mene teriyek bilen geraýynymyz bar ýaşyl diýip aýtdy. O döwür ýaşylyna ben adım tutup aýtdylar. Gaty geň alym şonu. Ondan soň bir gezek şonu niýazyň ýanyna goýdy, bu nähili maşgabatyň eterine diýip tirek arkaýyn satylyp oturýar. Murat geldi sohbetim kolhozyny diýdi. Ay han Muratjan zat diýme oňa diýär, ol ýetdiňe şu kolhozçylary dermanly paýlýar, sebäp o taýda diýär keselhana ýokdy. Her tapýan bakar. Ene Gämide näçe adam galdy şol döwürde, niýazyň döwründen mesele, erkek kişi galdy. Şol töwerekdäki kolhozlaryň ýaş gyýylarynyň ýazan haty şol ýema Azatlyk radiosyna. O bizde owada erkek kişi galmady ýydyl durmuşa çykarýar, bir näme etmeli arz edip ýazdylar. Bir topar adam golçak. Maňa şonu görkezip merhum Azatlyk radiosyna işläp beren ýaşy diýme. Şeyler, hakikaty gaty ağacıdır. Ýöne diktatorlar diňe aýrylmak üçin gelýändirler. Bulary aýyrmalylar hökman, bulan fany günü näçe udadykça betbagçylygam şonça ýynak neme şeyledir. Ömürlük gelen diktator ýokdur, tarihte bolanam däldir. Hemme jetin soňy öýde ajaly bilen ölýänlerdirler. Näde ölüşlerini, näde ellerinin alışlarını tarih açaçan görkezip dur. Bunu näçe tid rejimi ütgötüp şonça da halkyň betbagçylygy şoň öňde geçip boldy. Bolmasa da bu daýaçylygy artar barar. Yok görünüp duran da sapara, emma şu edilen prognozlar ine ýöne çykyp aýtdylar, bu ýyl gelse mundan beter bor, kışa galsa ondan magyr bor, ýaza çykylsa o döwletiň içine näme halk galjak belli däl. Deme Murat, men şu vatan havarlar demesini dedim de. Burada da açıpdırlar. O ne temmece sallat ýalak stroyo şeýle durulur. Ellerine de şulary ýalak bulakmy temmecenin. Näme ýadýarlar, näme podýarlar. Ýöne gülkü ödlerim şeýle hemmejesi bardy birden. Oňa aýdýan da adamlar ýok bu lokan. Bularym bir zatlar ýazyň diýendirler de. Ýöne imitasiýa ol. Ýadýan zatlarym ýok. Ýok la näme ýazjak ýa. Ýöne şo taýym bir sürü müňläp adam ertýärler de. Olary işlemeleme. Onu kime gerek, kime alýan? Mesele şo taýda. Ne? 30 ýyllap şeydip Halmurat bu halky bitirdiler. Ikimiz üçin gaty genga ýagdaýsa para biz ýurdun daşyna bir kanun işleyen döwletde adama hormat goýulan döwletde ýaşap ýörse biz kim görýärse biz üçin gaty geň zat saçym depresasyony diýişä ýurdun içinde bolup berende. Emma adamlar üçin ol bir adaty zat öwrenşik gidip durlar. Para vermänim, para almanym, ine şu taýda polisiň zoruna, zulmuna çydam etmegen adamlarda gurbat galmandy. Ruh galmandy, ruh öldürülen adamlar. Ine iň agyr tragediýa şo, iki diktator ýöne ýüregini soğuran ýaly ol halk. Yoksa ben başka bir zady geň görýän. Ine ilçhanalar var, konsulsiyonlar var.
Ne daşa yurtta yaşaşıp bölür, ödüm tuğruklarını terelişip bölür de. Şularam hiç gözünü kırpman, yani arda edip bilýärler de, tökme atıp bilýärler. Ödüm ol cenayet tökme. Ne normal adama sen terörist diýip tökme atıp bilermi? Almurat. Ol yani demonstrasiýa diýe, ya pikede diýe, ya mitinge diýe diýip şoňa terörist diýip bolarmy? Şo sözi ulanyp bolarmy? Almurat. Sapara ýokary bilimli, nemeli adamlar ödüm. Sapara olun ýokary biliminiň gurbany bolan hemmejil satyn alynan diplomly. Bularda bizde näme bir diplomatik mektep barmy? Bizde diplomatik tejribe barmy? Nesille ya aýdaly bir şular ýaly bir iýdi giderli Türkmenistany ýetişdirilen bir diplomatik kadrlar bolsun. Ýok. Olmanda adam bolsunlar. Halmurat onun okuwy bilimi aşaşak gitsin olur. Adam ýöne bir normal adam bolsun. Adam sıfatlı, adam sudurlu adamı olur hökümede goýladan aklı sapara. Ini gepem şonu. Ýoksam seredin o Selhoz institutu gutordu diýdi. O nähil okanyn belli der. Selhoz institutu gutorup adam getirip ministra baronet goýgaranyş ministri ýa-da ini aýdalana bir mehmen başlygy. Bu nähil beýle bolýar. Ol howr awtomatyny atyp tutmalyny bilýän ol adamlar. Ýok. Ondan ne edip olur eskerin aladasını etsin, ne edip olur vatanın aladasını etsin. Bular ne edip taktikadan, bular ne edip stratejiyadan baş çıkarsınlar harbi işte. Eger. Oturup terediyen oradaşının yurt küme garlı diye. Yurt bolamak, yatıp yalamak. Saparalı. Ne gayran yaşır. Inanıp bilemek, şu bolyan zatlar görýän. Biz bir gara düş gören ukuda ala sarmyk adam ýaly biziň halkyny. Bilim şoň içinde. O dogonaryn başlamazam şoň ýaly olaryň hemmejini beýnisinde aýlapdyr. Ýa-ni geraýyn marada görürüň aýtýan, men maşgalamda da bar, näçe oglum gitdi şo taýda. Il bilen gelen şol toýda bayram diýen negativ ýagdaý şol. Bütün halka başına gelen bela bilen maşgallygyň başynda. Ola näme aýratyn galanyň içinde ýaşana, gurban bolyň neberesi ýa. Gatagry ýagdaý tapara. Ýöne indi şu zatlardan watandaşlarymyz, adamlar birazajyk oturup indi pikirlenip başladylar, netije çykaryp başladylar. Haçan bir belli karara gelir, ol belli däl ýöne görünüp durda adamlar gün-günden dünýä garaýşy giňelýär. Ýurdun içine bolýan zatlary täzeden sersalýarlar. Bu gaty ullukan gazanylar netije. Odan ýöne nira gowsaň, hana çara bolsa çara diýe, beýle bolsa beýle diýe inni adamly görüp dur. Şu duzak hemmemiz üçin. Geň burdat bada. Yani Polis Akademiyası kurulandı. Bu geň görýärdim da men. İň gysat Türkmenistanyna suwdur. Su akademiyasy ýokdur. Hiç kimim kellesine gelýän nädir? Ödüm altyndan hem gymbatdyr. Birliýantdan hem gymbatdyr su Türkmenistan üçin. O akademiyasy ýok. Polis akademiyasy bardyr. Halk tayaklamak için gerek var. Onun yani musulman nemeden bir atasözü vardır. Esrip haramdır diyendir. Ne şoň manysy ne Türkmeniň suw ulanşyna yüze çykýar. Uly ekologist betbarçylyk Türkmenistanyň suw ulanş nemesi. Esripçiliğin ulusu da sapara or su bir özünün kadar aktırdı goýberdi yerleri şorlatdy. Innem nämetçeklerin bilen hak sen aýdyşyň ýalany 90% ekin yerleriniň hemmesi şor basan. Gülýal toprağına harladylar. Ana. O niýetme seretse şunu alak Halmurat. Her bir puda ornalar. Niýetme
tutur yerin erkeği. İşleyen pudak dine nevit bilen kal, onun pulun giydisi kimleri yani gidiyor nirelerik aktörler, nirelerde koyuluyor onu bilen adam. O da ne haça kan çıktı şonça da kan berili oluyorlar. Gen dattır ha. Hem satıyorlar hem çıkarıyorlar hem berili oluyorlar. Devleti batırıyorlar yoruydu. Şu çalışan evinde halk son ayağı alanını yere çörek satmasını yoruydu dileyen oyun nasıl para. Halmurat işimiz kıyın. Allah hemmemize kuvvet versin. Bu aşağıdan eğidip çıkmalı. Çıkar netip olsa. O bir milli şuurlamıdan oyanır, milli duygulamıdan oyanır. Şonu oyormalı. Bir irkula korku deyip bir baklaşkan dağın nemetinden geçtik eye. O ne yuvaş beylek nemelerim geçer. O bir yılla epetli nemeni geçtik Kalmurat. Onlara yalak diye olun yönü. Netice var. Böyle bakım isteyenler olun 30 yıllaki nemeni. Bir bunun içinde düzelt olacak gel. Üstünde de koronavirüs şu at gidecek diyende de varar yalağım der. Hem yollar yapıp. O. Şunu düşünülecek böyleyse halkı. Yönü gidecek deyip neme çok granisi açtı. Halk içinden taşına çıkar. Ne 100% ne men şuluyum neme ünsver bir yerde yazıp al Halmurat. Şu granisi açtılar. İçinden halk taşına çıkar. O tayda adamın malumat. Daşından gidecek diyeni vardır bu 5% 10%'dir galan gitme. O da mecbur kafi yani doküman almak için ya yeni bir şonalak yani problemeti var adam gider. Ne Türkmenistan yaşar yala etmediler de bunu. Ne şonalak betbağçılık. Ne ikranak nemesi şol. Bu betbağçılığım değil para en kırgınçılık geldi. Ne çok kırgınçılığın bir kemesine yeni şu derek geçeli kimi o koronavirüsle bağlaşık. Dünyada hana mevcalık to görüp dur. İkinci tapkır geliyor şu an ikinci. Gelle ya mon uzağıda gözap görmek gerek. O öyle gatı yerbet. Men oturan ema oblastımda ya aydan bilan kullanılan dilini aysa velayetimizi dinle şuun bir günne 150 adam keseller. Velayette de var yaşayıcısının tane 350 bin adam. 150 adam bir günne şu keseliyor. Bu ne hamşi teredin şu Şveysa'da bir şeyle yani medisinası ösen adamları milleti anlı düşünceli ara tapavdı saklayalar el istenlikten benzin zapravka var istenlik mağazina dükkanı var nira var restoranı var hem yerde şoldu el yumağı ispir yani şonla da şu yağdaylar şu zaten öptün edilenle de ine şunca keselçilik var bizde hiç tat edilen hani yansan öğren aydı otdik gördüm mol hani adamlar uyuşur bolup dursu diye. Bu müngler adam yığınaptır 4 setir qoşqa qocaq bolup onun bazlık bızlık edip. Müngler adam durzalın için. Hiç kesellemez mi bular sapara? Bir nire var ya bu adamlar nemçe uyuşuyor şu öz ölümünü öz acalını öz Allah yani alaq bolup dur. Mena hayran alıyam. Şu koronavirüs meselesini bana haber geldi men onu attan tutup oturman Allah rahmet etsin. Tanıyan adamlarımızın oğulları can edip aytdı. Ağam yolu yoğulu deyip kalkasının doğunu ya birinin daisi birinin yine şular geldi. Yaşayan 50 bilen 60'ın aralığı para. Yine Türkmenistan'ın içinde şu dağıtlar giyip basıp yüstürüyor bu otuyorlar. Ertek gün halka malacak geldi onun için. Gidecek diyarlarda yurdun içine sen aydiyan gider. Baranın azala var ya onu. Hey bir görüşmeli, dikleşmeli, bir yurdu yutgatmeliyen pikir bilen barjağın badır ikiye kıvını yönü esası da şu çağılamıza kovuştuk böyle. Barsanız oturan 3 tane aşağının üstüne siz 4. bulup bararsınız. Şu Malber'den Türkiye'de şulara var $100, $200 uğru diyen olsun son o kazançtanım olur deyince buyur. Ne yemeyeceksiniz eğer şu rejim oturacak olsa. Şu zatların üstünde de adamların fikirlenme, oylanma gerekti.
Deme Halmurat şu bizim şu derneğin esası nemesi biz Türkmenleri yani birek bilen anam toğum örgütlenme değil ya da Türkmençe yani Türkçe teşkilat değil ya yani Türkmenler şolar yalak medeniyetem yok, düşünce de yok da. Teşkilat demek örgüt adamla birleşmesi, kurumoçuluk demek de. Yani hem de devlet kurmalar halkam özü birleşip ne şolar yalak dernek kuruyan birek kömek ediyen ya gizicik bir общество uğrayan şolar yalak şoňa örgüt değil ya da. Metlek yani profesiya emesi oyuncu bolup bilýär, yani hobileri oyuncu bolup bilýär. Ya adamlar bir jewsleşip demetmeli. Yani şo zatları öwrenmek üçin şu ullokan mektep yani dernekler. Türkmenler düýünden yok, ors döwründe şonu yitirdiler. Düýünden öňe ullokan bolan nädir bolun ýöne. Yani Sovet demesinin içinde yok da. Ne Türkiye'de şolar yalak deme, Aňyrdan gelýän demedir. Meçhitlerde de şu teşkilat demelerini öwredýändirler. Mene bilemezdim. Sen o devlette yaşayan adam, işleyen adam bilýän. Bizim medeniyetimiz Türkmen medeniyeti şol. Halmurat. Büyüğü sen o tayda ors bizim granizmi kesen bilen demeden ne? Şu tayda ne Toros dağlarına varsan ne Türkmen oğullarının akın emeleri öğrendi. Hafiyetlerin içinde şeylidir. Türkmen olun. Demek. Şu olmasa demokratiya örgüt değilmek ervesattandır. Ne Şveçya'da da ben demeler vardır. Обществолар vardır. Yok artık ya. Avçılonki, balıkçılonki, surotçulonki, sportmenlonki bir sürü. Ne demokratiya şol yani devletin nemesinden değil cemiyetlerin nemesi bilen yürüyendir. Özara pul çıkarışıp cemiyet döredip cemiyeti işletiýärler. Birek kömek gollap edýärler. Din jalýarlar, ýaşaýarlar, durmuşyň daky kemçilikleri bilelikde düzeltýärler. Ola hökümete degişirler hiç bir uğrama. Yuvaş bizde de bolar sapara 30 ýylda öňküje barda adam hatardan çıkardylar da iki görýän bizde profsoýuzlar bardy. Hiç bolmany ardetsen aşgabatda çözülmese Moskwadan komissiya gelýärdi. Şuň kıyar edenetlik diýdim zorluk siýasaty ýok da bar diýär olur ýorganasynyň ýeňseden tutuýan aňyrsyndan edilýär o siýasat. Emma bu göz görtele de ine edebilişim şu diýdim. İki sözün başını çattı bilmem, bir zalı ne açımın adamı yığınap, özüm zarlı durup, o taydanım aydımaydı, bu tayda dırıcı et, o öyle şariyonu koyuptur. Gördüm var, bana imanım göçtü sapara. Bu adam, bu dünyanın adamsı değil, bilemek, neyme çilim çekip durur. Ya bilem, gerayından aynalman ediyen oyunlu. Bunlar maniken, Halmurat, bunlar hiç tat, dine sene, yani Türkmenistan'ın devlet nemesi yönetimi, upravlenyesi dine sene, tiyatrın senesi alak senaryo. Bunun şu televizörde görkezseler, şu halkam şoňa seyredip ýaşamaly. O halk seyredýär, ok, öwrenşip birli bizar bolýar. Asla açanak bir Türkmenistan'ın vatan satan programı. Halka imaga çörek gaý, onu seyret, onu näme etsin o taýda? Ýöne şulan günne işlemesi, 8 saatly işlemesi şu atlardan ibaratda. Problemi çözmeden näl? Problemaň näme bilen oklarym. Düýbünden bilen oklarym. Bilme mümkinçiliklerim ýok. Ben şolan bloknot tutuşuna nemetim de şeydi. Olmadan 2 milyon zaten Halmurat 20 her
Almrat Ustayda Kutoroli bulun Biz on mertebesine degen bolup oturdu. Onun mertebe o an bizini deger ya. Eni kimde jarime salarlar da bana. Yo bulorada söwmerlämişin ip kanun çıkarıptırlar. Şoň üçin atlarından tutup bilen dok bu. Allah. Ay gerek Hed adam var. Ay bu arada. Näme sapara suýardy Cemleýle onu söhbet. Adamlarym ýadatmaýly. Bolýa watandaşlar sag oturun, hemmäňiziň öýüňize saglyk, gaýrat edin. Kim şol taýda ýaşaýan bolsa Türkiýede tapawut ýok, haýsy onkunjyny ýaşaýan bolsa jan edip habarlaşyp dernege agza bolun, gollan, barın, ýa wagtyňyz bolsa ýoluňyz çykdy, düşdi. Pikirinizi paylaşın, çekinmeň. Yerli yerden hemmäňiz şu garynjy ýaly ýaşyp, şu döwletiň watanyň meselesini çözmeli. Ertesi gün nädip biz işlemeli? Nädip döwleti puduklary dolandyrmaly? Gelin yerli yerden ýapyşyň ýükden paylaşaly. Bir adam üstüne atmak bolmaz. Birinciden, ikinciden onu şonu etsek, onu ýene merti diktatory döredörse. Gerekler. Ýene de şol gaýtalayyn şiil okuw ýeren studentlere şo burs, yani stipendi şonu gurnojak olýarlar. Güýjüniň ýetdiginden 5 bolýarmy, 10 bolýarmy ýagdaýynda seyreder. Atro, köwrük köp bolsun şular ýaly işlerin tapara. Ýuwaş-ýuwaşdan hemme zat düzeler, tertibe gelir. Bak o da Gülýal başlangıcımız vardı, son ana gördüm de özüm näme boldy, näme etdi. Hökümet Bu çerni bir toporda da aşaýadyp. Awa. Halky biraz serpikdiren ýaletdiler de adamlar öz güýjüne inanyp başlady. Görýän ýurdun içindäki polislerim ýa süýjüse tapyp başlady halk bilen gürleşenler. Indi imana gelmese de amana geljegini düşünürler. Ýöne indi seret on horosrap bolup berşini zarly goşaýdan bolup ýene de şol öňkürsüne tutup oturup bir adamda kelle ýok, absolut sapara, gorkam ýok, ürkem ýok. Bir ýeme şizofreniýa maňyr başy, ýa maniýe beli. Ýok bu. Maýmun öderkine tan edýänlerdir Halmurat. Bu ýa bu gödüpeti şol sena çykyp halky güýmemeli. Bu bir oýjak. Yo, garny tok halky güýmese bor, ýöne garny aç halky näpsem güýmejek bolar ýa çykışda. O tersine dep otyr, oňa eder. Kellesi diýençä eder bunu. O dogry. Başga da adam edip bilmese bir zat etmeli Halmurat. Ya öllü diýip çykaryp bunu otska etmeli, ýene bir zat etmeli. Dogry. Onu elmudam edip bolanok arasynda Bor Halmurat bunu Kutoroli. Bolýa ýaşyl ona siziň hem saglygyňyz, indiki gepleşikler çel sag otuň tapara. Taglykda görüşeliň illeşler.